İki dağda qatamisip bolýar. Bes. Allah Taalaň özüne ýokda Qur'ana. Şu iki dağda qatamismek dogry. Mundan gayri dağda qatamisden hadis sahihde gelýär. Men halafa bi gayrillah faqad kafara we ashraka. Her kim Allah'dan gayri qatam iste, Allah'a küfür edirli, Allah'a şirk getirgildi bayt. Allah'dan gayri qatam diýär, ejemin jany üçin qatam, doganmyň jany üçin qatam, ejemin we kakamyň jany üçin qatam, şu duwda qatam, sufra qatam, türkmenliň arna bar. Ha. Ve falan imam qasam, şu Allah'dan gayri qatam içmeklik ehli sünnette şuna küfür şirk diýildi. Hem çınani köştada İbn Hibban rahmetullahi aleyh ve kitabını getiriptir. Ve fihi enne raculen halafe bil Ka'be. Bir adam Ka'be qasam deyiptir. Hazreti İbn Ömer radıyallahu anhu'nun yanında. Ka'be qasam etdiýän men falandat edemak ya etdim. Oňa da İbn Ömer radıyallahu anh wayhak la tefal deyip. Hut vay senin halyňa deyip. Beýtme deyiptir. O näme deyip? Fe inni semi'tu Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Men peygamberden eşitdim diye. Peygamberden şey diýip aýtdy. Men halafe bi gayrillah faqad ashraka. Her kim Allah'dan gayri qatam iste, Allah'a şirk getirgildi. O şu taýdan soňa habardar bolmaly. Bu taýda bir bagya bar. Musnad Ahmed rahmetullahi aleyhi musnadine gelipdir. Haddesena Husayn ibn Muhammedin, haddesena Şeybanu an Mansur an Sa'd ibn Ubeyde. Sa'd ibn Ubeyde aýtdy, "Jalastu ana ve Muhammed el-Kindi ila Abdullah ibn Umar." Sa'd ibn Ubeyde diýär, men bilen Muhammed Kindi diýen adam, Muhammed el-Kindi diýen adam Hazreti Ömer'in oğlunun yanına oturduk. Oturan yerse Medine, Resulullah'ın mescidi, talim oldu, o tada bir muhaddis hadis ettiye, bu tada bir muhaddis hadis ettiye, tamam şey ilim paylaştılar, Peygamber'in mirasını paylaştılar. O zaman onun yanına oturduk diye. O zaman ondan sonra ثُمَّ قُمْتُ مِنْ عِنْدِهِ فَجَلَسْتُ إِلَى سَعِيدٍ بْنِ الْمُسَيِّبِ. Bu da tabiilerin biri, olan muhaddislerin biri, Medine'nin muftilerinin biri. Ben onun yanına turdum, dostum otu diye, Hazreti Abdullah'ın Ömer'in yanına. Onun yanına otu, ben turuq qaytdım, Said bin Musayyib onun ceresetine bardım. قال فجاء صاحبي وقد اصفر وجهه وتغير لونه. O şondan dostum aňyrdan geldi, rengi saralygy, koýan renk pent gidigildi. Birden gorkypdy. O maňa aýtdy diýär. Kom iley diýdi. Berikel. Men dedim, ýa men täze geldim öldüm. O ýaňyň ýanynda nagdy otydym ki, berikel näme bolýar? Berikel. Said bin Musayyib rahmetullahi aleyh diýip bir dostun ýanyna dedi. İş bolmaly, bar diýdi. O bardım diýär. Faqumtu iley. Faqala diýdi. Alam tasma' ila ma qala ibn Umar. Eşitmedim şunu aýdan dedi. Burada da aýtdy. Gaty gorkypdyr asa. Gaty gorkypdyr. Tabii gaty gorkypdyr. Näme eşitdiň? Qultu ma qala. Näme eşitdiň? Näme dedi? Qala atahu raculun. Bir adam geldi Hazreti Abdullah ibn Umar'ın ýanyna. Faqala ya Abu Abdurrahman. Ey Abu Abdurrahman, Hazreti ibn Umar'ın kunyeti. Alayya junahun an ahlifa bil Ka'be? Maňa günah barmy men Ka'be qatam istek diýipdir. Ka'be qatam. Hazreti İbn Ömer radıyallahu lima tahlifa bil Ka'be? Sen näme üçin qatam istek Ka'be diýdi? Onu aýtdy diýe, "İza halafta bil Ka'be, fahlif bi rabbil Ka'be." Ka'be qatam istek bolsaň, Ka'be Hudaýyna qatam istek. O näme diýip? Şeýle fe inne Ömer radıyallahu anhu kana iza halafa, Hazreti Ömer radıyallahu anhu diýe, her wagt qatam istek kella wa abidi ve derdi. Hergiz bolmar atama qasam diýip bermiş Hazreti Ömer. Kella wa abi, atama qasam hergiz bolmar diýip aýdardy Hazreti Ömer. فحلف بها يوما عند رسول الله صلى الله عليه وسلم. Bir gün Peygamber Hudaý sallam ýanyna Hazreti Ömer kella we abi diýipdir. Hergiz bolmar. Allah, ya Rasulullah atama qasam. Peygamber Hudaý sallam şondan nähye edip aýtdy diýe. Ki ibn al-Khattab la tahlif bi abika. Ataň qasam isme. Wala bi gayrillah. Allahdan gaýry qasam isme. Her kim bolsun, enem bolsun, ataň bolsun, doganym bolsun, kakam bolsun, çöreň bolsun, petiring bolsun. Her bir adam bolsun. Allahdan gaýry qasam isme. فإنه من حلف بغير الله فقد أشرك. Her kim Allah'dan gaýry qasam iste Hudaýa şirk getirgil. O bir hadisin görüňi. Muatta İmam Muhammed rahmetullahi aleyh eýne şu riwayatyň meňleşini getirip o bi hada na'khuz. Biz şunu kabul etýär. La yenbeği li ahadin en yahlifa bi abihi. Hiç bir adama caiz değil ki atasyna qasam istin. Femen kana halifan felyahlif billah. Qasam ismen bir qasam ismen bolýardyň. Onan mannulla hakyň alma bolýardyň. Allah'a qasam ismeli. Kur'an'a qasam ismeli. Ondan gaýry hiç bir dada qasam ismek dogry. Elbette hadiste gelipdir, şirk diýip gelipdir. İmam Cafer Tavi rahmetullahi aleyh, Ebu Cafer Tavi rahmetullahi aleyh, onun şu rivayetleri getirip lem yurid bihi eşşirkellezî yahrucu minel İslam.
Şirk diye aydıp tut, yani o bir şirkideki İslam'dan insan çıkartın, tarafı müşrik ettin, kafir ettin diye. Bir yana diyorsun günahliğine, günah kebireliğine, hiç bana bir şek yok diyor. Şu taydan bir vakitte dilimde öğrenişen mi olsa, ecemin canı için, doğanın canı için, palanın canı için, şu dağlar terk edip iyi diyanına istiğfar edip, kasamın ne etmek Müslüman doğan, doğrulamaktık gerek.